Ikilenji jelese Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň syratyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Daşdan ýakyndan üýşüpdiris. Arada dünýäň malynyň gürrüňi ýok. Dogan-gardaşlykdan üçin üýşemzok. Belki ýeke bir zat bizi bir-birimize ýakynladygly, o-da näme, Lä ilähä illallahu Muhammedur Resulullah. Iman derekli üýşüpdiris. Yslam derekli üýşüpdiris. Öz ehtiýajymyz bolansoň üýşüpdiris. Men hem ehtiýajym bolup geligili, siz hem ehtiýajyňyz bolup geligili. Dükänçi miwesini satýar. Satýan adam-da muhtaç. Kimlere? Müşderilere. Alýan adam-da muhtaç. Kime? Satýan adamsyna. Älem-jahanyň gurluşygy Allatagala şu form gurupdyr ki, hemme kişi muhtaç. Allatagalaň özünden başga. Ýa eýýuhan-nas entumul fukara. Hemmejeňiz pahyrsyňyz, muhtaçsyňyz Alladan ýaňa diýýär. Hemme kiş haýgatynda muhtaç ýa. Şaýt paňkarylyp dükder şeýdip ýöridin. Ýöne dükder-de muhtaç kime merize. Dükder tebabat tebipçiligini açypdyr, bir däne meriz baranak. Abyň gözläp otyr, agşam biri gelir kazy. Dükänçi-de şeýle. Patyşa bolsun, Patyşa-da muhtaç. Kime? Raýata. Patyşaň raýaty bolsa ine patyşadan patyşa boljakmy näme? Raýat-da muhtaç. Kime? Patyşa. Şu dünýäniň gurluşygynyň özi şeýle hemme kişi muhtaç. Onsoň şu taýdan oňa-muňa ýagşylyk edeňde minnete minnet goýman ýeri ýok. Ýagşylyk etýäň özünden çykyp. In ahsantum ahsantum li enfusikum we in ese'tum felaha diýýär Allah Taala. Näme diýip aýtdygy? In ahsantum eger gowulyk etseňiz ahsantum li enfusikum gowulyk etdiňiz özüňizden çyryň diýýär. Her kim gowulyk etdi özünden çyryň. Hiç kimiň hiç kime bir minnet goýar ýeri ýok. Haýgat hal şeýle. Her kim minnet goýsa bilmän goýýar. Şol Belli bolýar ki, Hudaý üçin etmäpdir, sogap üçin etmäpdir. Men heniz äwel aýtjak bolýanym, biz özümizi muhtaç bilmekligimiz gerek. Şu dini jeleselere her kimde näme gazansa özünden çerim. Şu sen suw içýäň, men-de suwsap otyryn, sen-de suwsap otyň. Sen suw içýäň, ganýaň, maňa peýdasy ýok. Her kim özi içmeli. Doýmakda-da şeýle. Seň ýeniň maňa ýeniň maňa peýdasy ýok. Her kim özi iýmeli. Ýatmakda-da şeýle. Her bir zatda her kim özi muhtaç. Şoň özi şol ugurda bolmaly. Iman-da şeýle. Iman eger gazanjak bolsak, imana eger kuwwat gelmeli bolsa, her kim özi gelmeli. Ýöne men gowy görýän, ýöne meň mähebbetim bar, mende barasym gelýär-dä diýeniň bilen zat hasyl bolmaýar. Baraýyn esli gürrüňe. Ynsan tebigatan hoşlugyň yzynda. Parh etmeýär, dindar bolsun, bidin bolsun. Ynsan umumy suratynda hoşlugyň yzynda. Her kim muwaffagyýetiň yzynda, üstünligiň yzynda, abadanlygyň yzynda, giňişligiň yzynda, hoşbagtyň yzynda. Umumy ynsanly her bir sebitden şoň yzynda. Ondan şo şu älem-jahanda bejerilen zatlar bar. Şu bejerilen zatly eger şo bejeriliginden bejerilen zadynda galjak bolsa, şondan eger gawy suratynda peýdalanmaly bolsa, näme etmeli? Şol bejerenkä gulak asmaly. Bejerenleň namaýendeleri-de bar. Olaň-da desturatlaryna görä bolmaly. Mesaldyr oýly hamana şu wagt. Maşyn bejerýän fabrika, karhanalar bar. Maşyn satylýan nagadar namaýendegili-de bar. Maşyn karhana çykarypdyr hamana Hilux, ýa Benz, ýa Toyota, ýa gadym Iranyň Peýkany, ýa gözüňe dönen Iran Khodromuz. Karhana çykarypdyr, namaýendegiler-de bar. Şoňasam bir düzgüni bar karhanaň. Şona ol ýa-da bejerenlerine. Bir düzgün bilen bejeripdirler. Şu palan zat ýakýar, palan form ýag guýmaly, palan zat filtr, palan zat, hemme zadyny belli edip goýupdyrlar. Bärdäki namaýanda gelede ýekan-ýekan şolaryň aýdanlaryny depderçe edip çykarypdyrlar. Sen indi şu maşyndan gaw ullanjak bolsaň, şo näme etmeli? Şol bejeren karhanaň, bärdäki namaýandaň aýdanyna görä bolmaly. Öz halanjyna sen şony ullanjak bolsaň, aňryk gitse, bir aý doňup ýaty, küllem marahym üstesine Harç-da goýup batyr. Şeýle-de, parh etmeýär, şu başda-da bolsun-da, ine-lekim. Şu bir fabrika, karhana bejeripdir. O bärde namaýende hile-de bar. Şundan peýdalanmaň ugruny aýtýarlar. Gury ýerde saklamaly, sawjak ýerde saklamaly, guwasyny palawyny öwez etmeli, guwasyny edafa goýsaň potlaýar, palan etýär. Şoň aýdanlaryna gulak asmasaň, şu saňa iş bermeýär, gaýtam harç-da berýär. Bolsam älem-jahan şeýle-de, parh etmeýär. Janly bolsun, jansyz bolsun. Biziň hem Ýaradanymyz bar. Şo Ýaradanyň namaýyndasy-da gelip gidipdir. Şo Ýaradan bilen namaýyndaň aýdanyna görä bolmasak, öz jismiň saňa iş bermeýär. Öz pikriň saňa gulluk etmeýär. Öz ruhuň saňa aramyş bermeýär. Şol Allatagala ki bizi ýaradypdyr, şoň aýdanyna görä bolmaly, şoň namaýyndasynyň aýdanyna görä bolmaly. Allahy ki la ilahe illa hu. Ajyp bir zat Allatagala şondan başga laýyk ybadat ýok. El haý Allahy ki diri, bizde diri, emma oň dirligi näme borum? La ýemutu, hiç wagtda ölmeýän bir diri bar. Kim ol? Allah jelle jelaluhu. El kaýýum, älem jahan saklap duran şo. Biz öz galbymyzy saklap bilemzok ki, gurmasyn ýa durmasyn, hi? Başaramzok. El-Kaýýum, älem, jahan saklap duran. La te'huzuhu sine, oňa imrikmeklik ýok. We la newm, uklamaklyk-da ýok. Biz bir gün ýatmasak, biz küllem marahym dargaýarys ýaly. Allah Taala ezelden ta ebede imrikmeklik oňa ýok, uklamaklyk-da oňa ýok. Şeýle bir zaty bar, Allah jelle jelaluhu şoň ady. Mettehaze sahibete. Biziň zenanamyz bolmasa, bizi aýyplaýarlar, ölen menden nädip kesipýäň diýip. Mundan ulakama düýe boljagyň sen diýmeleri-de bar. Mettehaze sahibete, Allahyň zenanasy ýok. Biz öýlensek, oglan-uşak ölmese, oglan-uşagy bolanak diýip aýyplaýarlar. Emma Allah Tagala wela welede, oň oglan-uşagy ýok. Ýut'imu, älem-jahana iýdirip duran şol, wela ýut'amu, Allah Tagala iýdirilmeýär, iýmeýän zat Hudaý Tagala. La şerike lehu, älem jahan ýekeje özi aýlap dur. Hiç bir şeriki ýok. We la nidde lehu, hiç kim oňa garşy durup başarmaýar. Ýursilur riýah, ýelleri ösdürýän şol. Fetusiru sahaba, bultlary göge galdyrýan şol. Feyebsutuhu fis-semai keýfe ýeşa, bultlar asmanda porum-porum şekil berýän Allah Tagala. We ýej'alhu kisebe, bultlary üstüne goýup, ýagyn ýagdyrýan şo, hemme zady edip duran şol hakykatynda, ýöne özi göze görnen akýanda. La tudrikul absar, gözler Allah Tagalany görübilmeýär. Şeýle bir zaty bar, jihet ýok onda. Fe eýnema tuwellu fesemme wejhullah, niräk dolansaň Allah Tagala bar. Allah Tagala astynlyk, üstünlik, saglyk, solluk ýok. Hudaý Tagala barlygyna ynanmaklyk, şeýle bir zaty bar, Ahad özde, hiç bir şoň hemtasy ýok. Lem ýelid, dogurmapdyr ol hiç zady. Älem-jahan bol diýende bolupdyr diýýär-de. Hudaý Tagalaň gudratyny mysal urjak bolsaň, o-da bela teşbih, biziň şu wagt jesedimizde ruh bar. Şo ruh çykanda-da jeset läş bolup ýatýar. Emma şo ruh bar-da, o-da barmagyňy gymyldatjak inädekä, muny men muny gymyldatjak, indi muny gymyldatjak, ýumrugymy döwjek, muny şeýtjek. Şuň zähmeti barmy? Allah jelle jelaluhu älem-jahany bela teşbih, eýni şu forma hökmetýär diýýär-de. Fakat bol diýmekliginiň özi wujud diýer. Lem ýelid dogurmapdyr hiç zady, we lem ýulad dogrulmapdyr ol. Näçe zat kaşa onda huwel awwal Allah taala men awwaldan bardym diýer. Wel ahiru ahyra çenli boljak we zahir gudrat hemme ýerde görnüp dur wel batyn emma özi göze görnenak. Lem ýelid we lem ýulad we lem ýekun lehu kufu hemtasy ýok. Her näçe otursa pikir agyr diýipdir Hudaý Kuranda maňa we la ýuhitune bihi ilma. Ylmyňyz meň näporumlygymy çatmar aklyňyz diýýär. Aklyňyz çatmar meni Allah jelle jelaluhuň näporumlygyna. Näporum ýaly saňa ynanaýlanda, onda meniň gudratyma öfke ediň. Inne fi halkis semawati wal ard bişek asmanlaryň ýaradylmaklygynda, ýeriň ýaradylmaklygynda, wahtilafil leýli wen nahar gije-gündiziň gidip gelmekliginde, ulalmaklygynda, gysgalmaklygynda, Wal fulkilleti tejri fil bahri bima ýenfeun nas, Ulakan-ulakan gämileň derýalarda gidip gelmekliginde. Ve ma enzelallahu mine's-semai min ma Allanyň depeden ýagyn ýagdyrmaklygynda fe ahýa bihil ard şo suw bilen ýer diriltmekliginde ba'de mewtiha ölenden soňra we besse fiha min kulli dabbe külli dünýede nagadar mahluklary janawarlary ýaýratmaklygynda we tesrifir riýahi ýelleri dolamaklygynda ýer bir görseň onda ösýär bir görseň munda ösýär we sahabil musakhary bulduň musahhary bolup asman we ýeriň arasynda gidip gelmekliginde Näme başlar diýýär Hudaý Taala? Le aýatin nagadar nyşanylar bar li kawmi ýakilun aklyny işletýän adamlara diýýär. Aklyňy işletýär Hudaý Taala älem jahan şo ýeke ýaradan Allah jelle jelaluhunyň barlygyna we hemme zatda şoň elindeligine bar ahyn şaýatçylyk berip durýar. Onuň üçin Allah Taala biziň Halykymyz şo. Hemme zat-da şondan. Hemme zat edip duran-da şol. Älä, gabatdan Hudaý sen gulak asma diýýär. Lehul halk, ýaratmaklyk şoňky diýýär-de. Wel emr, älem-jahanda näme bolmaly bolmaly däl, ýeke şoň dessury bilen bolup durýar. Bize ygtyýar beripdir ýöne haýsy ýoldan gitjek. Dogry ýoldan gitjekmi, egri ýoldan gitjek. Onuň üçin Allah Taala şu dünýäniň hoşlugyny, ahyretiň hoşlugyny nämede goýupdyr? La ilahe illallahu Muhammedur Resulullahda goýupdyr. Gürrüň şuň üçin ki Allah Taala biziň Halykymyz. Ne biziň Halykymyz. Namaýyn diýip etdi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi bize eger hoşluk gerek bolsa, ki gerek diýer, iki form hoşluk bar. Bir hoşluk bar, ahyretiň hoşlugy. Ahyretiň hoşlugy nämede? Femen zuhziha anin nar, her kim jähennemiň odundan saklanylsa, we udhilel jennete, jennete dahyl edilse, fekad faz, Allah şo diýýär hoşbagt diýipdir-de. O dünýäňki şeýle. Beýläk geçdiňmi, sag-aman jennete girseň, jähennemden nejat tapsaň, haýyry nejat şol diýip otada halanyň bar. Emma şu dünýede-de Hudaý Tagala hoşluk goýupdyr nämede? La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah görä ýaşamaklykda goýupdyr diýýär. Onuň şu zadyň özi ýaşaýyşda Pygamber aleyhisselamyň şu syratyň gürrüňi, şoň şoň ähmiýetiniň hakynda gürrüň beresim geldi. Pygamber aleyhisselama mutabyk ýaşamaklygyň nägadar ähmiýeti bar? Şu gadar ähmiýeti bar, la ilaha illallahyň babar bar. Muhammed Resulullaha ýaşaýyşda şuň şu gadar täsiri bar ki, eger şo bolmasa, Her kim her bir ybadat edasyny Hudaý Tagala kabul etmeýär. Her kim her näme iş etinde sogap diýip Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine görä bolmasa Allah Tagala şony kabul etmeýär. Hazreti Ali radıyallahu anhu bir wagtda eýtgä barypdyr diýýär. Eýtgä barýar. Eýtgä baranda görse bir adam aýt namaz başlamaka bir sünnet okupdyr diýýär özi. Iki rekat nefil. Şu bärden başla kakyp dur oňa, poz namaz diýip diýýär. Dolan akylyna namaz, namazy gaýtarýaň diýip diýýär-de. Namaz da, namaz näme aýyp bar diýip diýýär. Onda Pygamber aleyhisselam şuny okymydygyny aýtdy diýýär. Pygamber aleyhisselam aýt namaza gidipdir. Aýt namaza gelende eger pygamber şu tada sogap bar bolsa ederdi. Sen ne pygamberiň okymydyk namazyny okaýaň diýýär. Görýäňmi? Ötende bir zat sogap boljak bolsa, ybadat boljak bolsa, nämä görä bolmaly? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine görä bolmaly. Ýöne öz aklyňa, duýgyňa görä giden bilen bolmaýar. Sahabalaryň birini sünnet sadaka çagyrypdyrlar. Sünnet sadaka diýip şuňa berýändirler. Sünnet sadaka çagyrypdyrlar. Biz barmaýarys diýipdir. Näme diýip, Pygamber wagtynda beýle bir zat ýokdy diýipdir. Sünnet edilýär hawa. Münnete çagyryp, sünnet sadaka berjek, sünnetde ýok, biz barmaýas diýipdir. Ýene göre, öz aklyňa görä bir zady sogap diýip bolmaýar. Hetmi şu la ilaha illallaha ynanyşyň ýalak, Muhammed Resulullahda şu kadar ähmiýeti bar zindegide. Şoňa görä bolmasa näme, sogaba bir ýok. Başyňa-da bela gelýär. Felýahzerillezine ýuhalifune an emrihi olar ki pygamberiň sünnetine ters gitýänler, olar gorksunlar diýýär. Biz sogap diýip edip dursak, Hudaý bize tehdit edip dur. Nämeden? Felýahzerillezine ýuhalifune an emrihi olar ki pygamberiň sünnetine ters gitýänler, şolar gorksunlar en tusibahum fitnetun başlaryna azap geler, fitne geler diýýär. Bela geler. Ew yusibahum azabun alim bir gaty azap geler başlaryna diýýär. Şejere Muhammed Resulullah. Sallallahu aleýhi we sellem ýaşaýyşda ähmiýeti bar. Ýöne pygambarymyz pygambarymyz däl. La ilahe illallah ýagyn etşiň ýalak Muhammed Resulullah da amal etmeklik gerek. Pygamber Hudaý salamyň açyk hadysy bar. La tentakib el mer'atu we la telbisel kaffazeýn diýipdir. Zenana ýüzüni örtmesin diýipdir. Nirde? Mekgä gidende diýipdir. Ellikde geýmesin diýipdir. Wede, Pygamberyň şu gepinden näme belli bolýar? Zenanaň ýüzi hemişe örtülmişik sahabalaryňky. Sahabalaryň heleýleriniň ýüzleriniň hemmesi örtülmişik. Fakat Mekgä gidenlerinde ýüzlerini örtmesin diýipdir Pygamberimiz. Ellikde geýmesinler diýipdirler. Ohm Pygamberyň zenanalary, gyzlary, sahabalaryň zenanalary, gyzlary utanyp, haýa edip, heý-waý, ýüzüň kök edip boljak meselekdir. Bu näjele bolar diýip, Gaýga galyp ahyr şerigatyň öz dessuryna görä sebäp papak bar ahyr. Şol ýalak bir zat bejerip öwünden sallapdyrlar. Wede her ýerde ýüzüňi örtmek-de sogap däl. Zenanaň ýüzi örtügli bolmaly. Açyk Kuranda gelen zat. Açyk hadysda-da gelen zat. Hanefi mezhebinde açyk özünde gelen zat. Ýöne hemme ýerde örtmeli däl, açmaly ýerde bar. Indi şuny Şuny düşünmek göze Muhammed Resulullah şu gadar ähmiýeti bar. Nikap gowy zat, hijap gowy zat, emma bir ýerde şerigat dessur bolsa näme etdir bilýäňmi? Asmaly edipdir ýa. O şoňa meňzeş bärdäki şu wagt öz aramyzda-da nagadar bärde bejerilen namazlar bar bilýäňmi? Leýletul Regaib diýip Erzebaýyň ahyrky dördünji jumgasynda bir palança namaz. Gadyr gijede ýüz rekat namaz, ýene bir zatda ýene bir zat namaz. Şu bärden bejerilen namazlar bar. Şularyň hiç haýsy Muhammedur Resulullah görä bolmadygy derekli, şularda näme ýok bilýäňmi? Sogap ýok. Onuň şu taýda sözüň gysgasy, şu bölek gürrüňde aýtjak zadym şu, ki biz La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah görä ýaşamaklyk gerek. Ýöne şoňa görä ýaşasak, şoň bereketine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat boljak. Indi hem bela gelýär başymyza nirden gelýäni bilemzok. Nirden gelýär? Şu Pygamber Hudaýsalamyň sünnetine görä bolmasyzlykdan gelýär hakykatdan. Oň diýanat urdy musulman doganlarym bana göze. Biz her gaýsymyz bir baş. Her gaýsymyz bir baş. Biri öýüň başy, biri görseň näçe däne öýüň başy. Bir adamlar bolýar taýfaň başy. Bir adamlar bolýar obaň başy. Bir adamlar bolýar şähriň başy. Bir adamlar bolýar külli mantaga baş bolýar. Otam şu adamlar başlygyny eger başlyk bolup dogry suratny etjek bolsa kewede men oglanşama baş bolaýyn, oglanşam-da dini terbiýe tapsyn. Oglanşam meň aýdanymy etsin. Taýpadaşlam meň diýenimi etsin. Obaçylam meň üstüm bilen şerigata taby bolsun. Mantagadaky adamlara dindar bolmaklygyna men sebäp bolaýyn. Maňa näme diýenler? Pişwa bolmaklyk, başlyk bolmaklyk beter sogaply zat özi. Ýürekden ulluň yzynda däl sen. Ýürekden tekepburyň ýok. Ýöne islegiň barka Hudaý Tagala seni näme etsin? Diýanat ugurda başyky adamlara sebäp etsin. Sure-i Furkanyň 74-nji aýatynda Hudaý Tagala şu başlyk bolmaklyk üçin doga etdiripdir bize. Wellezine ýekuluna Rabbena Aýatyň başynda gelýär we ibadur Rahman, Rahmanyň bendeleri şularym diýýär. Ýöne çyn hudaýlykly adamlaryň bir etýän dogasy şu. Çyn hudaýlykly adamlaryň etýän bir dogasy. Käsine diýýärler, palany baş boljak bolýar diýýär-de. Hudaý Tagala baş bolmaz üçin doga etdiripdir Kuranda. Başyky niýeti dogry bolsun, başyky yhlasy dogry bolsun, başyky ahlagy dogry bolsun, başyky baraky pygamber sünnetine taby bolsun. Hudaýdan gaty dilemeli hem özüňe, hem tohum-tişiňe, hem ogluň-uşagyňa ýa. Rabbena hab lena min azwajina ýa Rabbi Allah biziň adamlarymyzdan a helele doga etsele näme bolýar? Adamlarymyzdan bolýar-da. Erkekde doga etse näme bolýar? Zenanalarymyzdan. Ýekuluna Rabbena ýa Rabbi Allah hab lena bize bagyşla min azwajina biziň zowjlarymyzdan. Ondan soň we min zurriýatina oglan-uşaklarymyzdan näme aýlandyr? Rabbena hab lena min azwajina we zurriýatina kurrata a'ýun gözümiziň sowuklygy aýlandyr. Ýa Rabbi Allah bize şeýle bir zenana ber, zenanlara şeýle bir adam ber, görenlerinde oglan-uşak ber, görenlerinde gönensinlerdir. Görende keýp etsin, namazyny görýär, suratyny görýär, syratyny görýär, edebini görýär. Ondan soňram näme Ýa Rabbi Allah? Wej'alna lil-muttakina imama Ýa Rabbi Allah, Hudaýlykly adamlary biz baş et diýýär-de. Hudaýlykly adamlara bizi baş et diýip doga etdirýär. Rahmanyň bendeleri Hudaýlykly bendelere Kuranyň Hudaý üçin doga etdiripdirler. Sogaby nagadar bilýäňmi? Hadysda gelýär. Men da'a ila hudan. Haýsy bir adam bir hidaýata garşy adamlary çagyrsa, fark etmeýär sen oglangyşyňa sebäp bolýaň, zenanaňa sebäp bolýaň, tokmy dijege sebäp bolýaň, gidiber oba, gidiber şeýle. Men da'a ila hudan. Haýsy bir adam bir hidaýata garşy adamlary çagyrýar, oňa ol adamyň aýdanyna gulak asýarlar. Amal etýärler, Kâne lehu minel ejr, mislu ujuri men tebi'ahu diýipdir. Ýüz adamyň namazly bolmaklygyna, ýüz adamyň hijaply bolmaklygyna, ýüz adamyň edepli bolmaklygyna fark etmeýär. Her näçe adamyň düzelmekligine sebäp bolsa, nagada diýken şol adam sebäp bolýar, eýnen şolaň sogaby-da maňa ýetip durjak diýipdir. Sebäp bolan adama ýüz adam hamala ýüz adam namazy edipdir, ýüz adam hejaby edipdir, ýüz adam sünnete mutabyk edipdir, ýüz adamyň etigadyny dogurlapdyr. Şol mygdary ki şol sebäp bolupdyr, şo ýüz adamyň sogaby-da şol adama beriljek. Näporum, La ýunkasu zalike min ujurihim şeý'a. O ýüz adamyň sogabyndan azalmaýar diýip pygamberler. Ýüz adamyň sogabyndan muňa berlenok. Ýüz adamyň sogaby özüniňki. Bu tarapdan muňa aýratyn ýüz däne sogap, 101 bolýar-da şu suratynda ýagşa sebäp bolmaklyk şeýle bir sogaby bar ýa. Emma o tarapdan we men da'a ila dalale, bir hem gomrahyýa garşy çagyrýar adamlary. Bidgata garşy çagyrýar, şirke garşy çagyrýar, günäkärçilige garşy çagyrýar. Aragow, şo, balanow, şu wagtda mana Magtymguly şahyryň erteki gün, şu günki güne nagada günäkärçilik bolupdyr. Şol ýaly gomrahylara garşy çagyrýar. Kâne aleyhi minel ism. Başlygyň öz günäsi bar. Şo tak näçe adam baran bolsa, äkerdugyna, jadyna, aragyna, äkelmine, dutaryna, gitaryna, haýsy bir günäkärçilik bolsun, misle ätäm men tebiahu. Nagat müň adam bolupdyr şeýläk barypdyrlar. Şol ýeke şol işe başçy bolupdyr. Aýnan şoňa 1001 däne günä diýýärler. Haýsy bir eden günäsi bar? Olaň günälerinden azalýarmy? Ýok. Olaň günäleri özüniňki diýýär pygamberimiz. Muň-da günäsi özüniňki diýýär. Onsoň şu taýda musulman doganlaryň özi şu-da biz öz ýaşaýşymyzda doga etmeli zadymyz. Ýa Rabbi Allah bizi-de haýra sebäp aýla. Allahümme ehdina ýa Rabbi bizi hidaýat et. Hawa. Wehdi bina ýa Allah bizi bilen başga adamlary hidaýat et. Wej'alna sebeben limen ihteda ýa Rabbi Allah dogry ýola girjek adamy biz sebäp et diýip doga etmeklik uly zat. Hezreti Ibrahim aleyhisselam da şol öz ogluny şony diläpdi. Ybraýym Halilullah bir pygamber ki hemme ummatlar şony kabul etýär. Din diýip beren adamlaň hemme şony kabul etýär-de. Onsoň şonda şoň dogasy gelýär Kuranda, Sure Bakaraň 124-nji aýatyna gelýär. Allah tebarek we taala inni jailuke linnasi imama ey Ibrahim biz seni adamlara pişwa goýjak. O hakynda pygamberçilik otada makam. Biz seni tamam ynsanyýeti pişwa goýjak, başlyk goýjak diýipdir. Ybraýym aleyhisselam näme diýýär? Kale we min zurriýeti ýa Rabbi Allah. Meň oglangyşamdan-da başlyk goýsaň da diýýär. Şu gowy zat diýýär. Meň oglangyşam-da dindar bolsun. Oglangyşam bir metjide ymam bolsun. Oglangyşam bir taýfa diýanet öwredýän başlyk bolsun. Oglangyşam bütin mantaga ynkylap we ferhengi bolmaklygyna sebäp bolsun. Näme aýby bar? Ybraýym pygamber şuň sogabyndan habary bar, görýäňmi? Şuň bir ulakan bir makam-da. Hudaý Tagalaň ýanyna Hezreti Dawut aleýhissalam aýdypdyr, Ýa Rabbi Allah, men saňa beter ýakyn bolasym gelýär diýipdir Hezreti Dawut aleýhissalam. Onda Allah Tagala diýipdir diýýär, Meň bendelerimi maňa ýakynlat diýipdir diýýär. Meň bendelerimi maňa ýakynlat. Bir namazlara namaz öwretseň, bir edeplere edep öwretseň, bir hormatlara hormat öwretseň, halal haram saýgarmaýan zaman diýanet öwretseň, şo form ynsan Hudaý Tagala ýakynlanýar. Allah Tagalaň bir düzgüni bar ýa-da. Ýöne doga eden bilen bolanak, aňyrda düzgün bar. Kale we min zurriýeti ýa Rabbi Allah, meň oglangyşagymdan-da maňa şu meňe başlyk tut diýende Allah Taala näme diýýär? Kale la ýenalu ahdiz zalimin diýipdir. Zalymlara men başlyklyk bermeýän diýýär Hudaý Taala. Zalym bolsaň, zalymlara men başlyklyk bermeýän diýýär. Doga etýärsiň, dogaň yzynda gürrüň bar. Şohbeti külli ynsanlarda üç forma adam bar. Üç forma adam bar. Şu külli dünýede musulmançylygyň jamasynda-da musulmançylykda üç form üç forma adam bar. Şu Hudaý pygamber diýip duran adamlar. Bir jemaatda magbul. Hudaý Tagalaň ýanynda gabul şolar. Bir jemaatda mebguz. Hudaý Tagalaň küllen gahry gazaby şolara. Bir jemaatda welezzalin gomrah küllen Hudaýyň gözünden düşürdi. Näçe jemaat bar? Üç jemaat bar. Bir jemaat bar magbul. Allah Tagalaň welileri olar. Bir jemaat hem mebguz. Hudaýyň gahry-gazabynda toba etseler dolanjak-ha. Şo olam bir bilip etmeleri bar. Nagdan hem weleddalin gomra, olar sen halal, haram sen bilenaklar, nirden dolanjak olar ýa. Arkamda okaýaň-a. Syratal-lezine en'amte aleýhim, ýa Allah bizi nygmat berlen adamlaryň ýoluna sal. Gaýril magzuby aleýhim, ýa Allah gahry-gazap salan adamlaryň ýoluna salma. Weleddalin, ýa Allah ýol ýitirilenleriň ýoluna salma. Biz musulmanlaryň arasynda şo üç jemaat bar. Eger Hudaý Tagala bizi başlyk etjek bolsa, Oglan-uşaga baş etjek bolsa, zenanaňa baş etjek bolsa, tohum-tijiňe sebäp etjek bolsa, şol awalky jemaatdan bolmaly. Ikilenji jemaatdan, üçlenji jemaatdan bolsa, Hudaý Tagalaň gahar-gazabyna duçar bolýar. Awalky näme boldy? Ihdinas-syratal-mustaqim, Ýa Rabbi, Ýa Allah, bizi dogry ýola sal diýýär. Dogry ýol haýsy? Syratallezine en'amte aleýhim, Ýa Allah, nygmat berlen adamlaryň ýoluna sal. Kim şolar? Pygamberler. Pygamberler näme etdiler? Dawat berdiler. Aýdyp diýdiler, özleri-de amal etdiler. Minen-nebiýin we-siddikin, şu dört jemaat şolar. Kuranda gelýär, 59-njy aýat, Sure Nisada gelýär. Minen-nebiýin şol, Hudaý nygmat beren adamlary her rekatda şony dileýär sal Hudaý tagala. Ýalan nygmat beren adamlaryň ýoly sal, pygamberleriň ýoly men sal diýende, pygamberler näme etdi? Aýtdylar, özleri-de etdiler. Soň we-siddikin bar, sadyk, aýtýan keminde durýanlar olar. We-şuhada, aýdan keminiň üstüne jan berenler bar. We-salihin, aýdan edenlerine görä iliň arasynda hakky tanylyp, amal edip gelenler bar. Her rekatda Hudaý Tagaladan şony dileýär diýýär. Ýa Allah, meni şolardan sala gör diýip. Bilýänine amal etýärler-de. Ikilenji jemaat näme? Gaýril magdubi aleýhim. Bilýänine amal etmeýärler şolar. Aslynda ýahudylar olar. Maryful Kuranda-da gelýär. Tefsir Kabirde-de gelýär. Şo motda-da bar şolar diýýär-de. Bu da ki ýahudylaryň Ýahudylar bilip etmepdir-de. Hudaýyň gahar-gazabyna duçar bolupdyrlar. Biz hem şu günki şeýle. Bilip etmeseň, bilip durda edeňak, amal edeňak. Allahyň gahar-gazabyna duçar bolýar. Ha welezzallin olar ki gomra, ol ki sen bilenak. Ol ki haçan dolanmaly. Onuň biri bir sorag etdi-de, ki, hemme musulmanlar Ehdina syratal mustagim, şuny okaýarlar hemme, namaz okaýarlar, okaýarlar, namaz okaýmaýarlar musulman diýerler. Hemmesiniň doga şu Ehdina syratal mustagim, bizi dogry ýola sal, syratal lezine en'amte aleýhim, gaýril magdubi aleýhim, weled-dallin, ämin. Tamam namaz okaýarlar şuny okaýar diýdi. Ämin-de diýýär diýdi. Onda näme Hudaý taşlap hidaýat eder diýdi. Men-de diýdim, Awwala diýdim, sen şu aýtýan alkam okyp, namaz okyp, ämin diýenleň ýüzden 99-sy näme okaýanyny bilenok diýdim. Ýa namaz okaýar ýöne diýdim. Hudaý Tagala ämin, äminiň manasy näme, ýa Alla meniň dogamy kabul et, näme doga edenini bilenok şu diýdim. Bu-da bir muşkil diýdim. Ikilenji muşkil şu diýdim, kabul edip amal etmeseň näme peýdasy bar? Keýfe ýehdillahu kawman keferu ba'de imanihim diýýär Alla Tagala. Nähurum Allah Taala hedaýat etsin bir kowmy ki, keferu ba'de imanihim, iman getirenden soňra kafir boldular diýýär-de. Iman bar, ýöne nagadar kufrýat edip gezýärler. Ile görä bolubermelidir, türkmeniň kufry şu. Halka görä bolubermelidir, türkmeniň kufry şu. Ve şehidu enner rasule hakk. Muhammed Resulullah diýýärler. Emma pygamberiň sünnetine görä-de, nähurum Hudaý Taala hedaýat etmeli? Onam aýtjak bolýanym, sözümiň gysgasy şu bölekde ki, eger biz Allah Tagalaň ýanynda makbul boljak bolsak, Allah Tagalaň ýanynda biz bir haýra sebäp boljak bolsak, nämeden çykmaly? Zalym bolmaklykdan çykmaly. Hop şu taýdan mana dota çarta, ýagny az gürrüň berlenak. Şerigata amal edeliň. Özüň bilen Özüň ruras bolmalyda. Wede hata etmeýän ýok. Güne etmeýän ýok. Her kimde hata bolýada. Emma musulman näpar musulman wagy güne etdim yz ýanyna istigfar, yz ýanyna toba, yz ýanyna ýalbarmak. Atly güne bilen ýaşamaly näden? Düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? Şerigata amal etmeli diýlende, sadyk bolmaly diýlende, muttaki bolmaly diýlende bu däl ki güne ynsanda bolmasyn. Ynsanda hata bolýar, gaharyň gelip etýärsiň. Nebsiňe buýrulman etýärsiň, ýa görseň bir zat bilmän etýärsiň. Her surat ynsanda hata bolýar, çalamjak yzyna mu'minler dolanýar. Günäh bilen ýaşamaýly. Ýaşaýyşdan günäni çykaraýly. Haýsy bir günä bolsun fark etmeýär. Ýogsam malahym. Ýagny Taraman ikimiz zalym bolmaklykdan çykmasak bar ahyn Hudaý Tagalaň hedaýaty gelmeýär. Olakan muşkil nirde bilýäňmi? Biz beläni boýun alman beregli. Hawwany biz boýun alman aýdygly. Şo är-heleý bolup ýaşamaly bolýanda, o bir-birini görýärler. Jigit gelipdir öýlenjek diýip, gyz-da durmuşa çykmaly, bir-birini görýärler, söýýärler, gowy görýärler, om ahyr Hudaýa nikaň başyna gelende, o-da bolýar diýýär. Razymy sen? Hawa diýýär-de, razy men. O-da razymy? Razy men, hawa men diýýär. Şa Hawaň yzynda nägadar aňyrda gürrüň ýatyr bilýäňmi? Dige ol öý salmaly, çaý-suw demlemeli, adamyň hytmatyny etmeli. Gewreli bolmaly, öwüýmeli, o-o, Ýerkadan gidip baran günüňjik gözlemeli, Türkiýe bilen aýlan, owal, owal, owal eline gelip bilen adamda-ha. O mesulyýet ýok, boýnunda zat ýok. Emma şo bolýany berdiňmi dige seň başyňa ullakan bir ýük düşýär. Dogry kän peýdalary bar. Emma aňyrda mesulyýetleri-de bar. Bizem şu günki gün bar ahym öz ýaşaýşymyzda şeýle bir ýagdaý ki biz Hawwany ýani bar ahym düşünmeýän taryma biz beregeli. Hawa näme? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ýok. Ilahe ilah ýok illallah Allah Tagaladan başga. Allah Tagaladan başga ilah ýok. Laýyk ibadat, laýyk itaat ýok. Şu la ilahe illallah Muhammedur Resulullahny Belal Habeşeli Habeşi şo. Düşünip aýdypdyr. Soheýb Rumi düşünip aýdypdyr. Boýun alypdyr-da. Salman Farsi düşünip aýdypdyr. Ebu Jähl Arap düşünip aýtmapdyr. Düşünip aýtmapdyr. Biz-de şu günki gün umumy şuny düşünmän edigini, düşünsek-de, yza oklaýas ýuwaş-ýuwaş, ýuwaş-ýuwaş bilýäňmi? Ol şu taýdan aýtjak bolýan sözüň gysgasy, ýagny La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah görä ýaşamaklyk. Äsli maksat şo bolmaly. Muhammed Resulullahyň ähmiýeti şo jüre göňde başlyk boljak bolsak, diýanaty Hudaý ta bizi içer maşgalamyza, zenan oglan-uşagymyza, tohum-tijimize, mantaga bir haýra sebäp etjek bolsa, Öwünçäk biz zalym bolmaklykdan çykmaly. Makbul jamatyň içine girjek bolmaly. Makbul-da boljak bolsak bar ahyr. Seni sen awal başdan görelde bolmaly-da, ulgy bolmaly. Şo pygamberler bolýar, pygamberler. Hemme pygamberler pygamberçilik ýetmeden öwünçä Allah Taala şulary saýlapdyr-da. Hiç bir pygamber pygamberçiligine ýetmeden öwünçä adamda şoň adamçylygyna at dakyp başarmapdyr. Sözünde durýanlygy, Kepinde durýanlygy, edepliligi, hormatlylygy, kazy bolmaklykda, her bir zatda, zenan oňşugyny saklamaklykda, ogul oňşugyny gözlemeklikde görelde biçipdir bilýäňmi? Bizem şu günki gün şeýle din-diýanat ugurda eger bar ahym biz Hudaý Tagala bizi seçmeli bolsa, biz kabul etmeli bolsa, owal başda özümiz görelde bolmaly. Ýaşaýyşda bir düzgünli boljak bolmaly. Diýanat ugurda kynçylyklary boýun almaly-da. Men şu gün gyzlarym bilen gürrüň edip gelýän. Men gyzym şo okyp diýýär. Bu göze görnüp barýar. O men bu gün çadyrdan gürrüň etdim gyzym bilen. Gyzym şeýle-şeýle. Sen indi çadyr geýmeli wagtyň boldy, ýüzüňi örtmeli wagtyň boldy. Muny däde at dakýarlar diýýär. At dakýarlar. At dakýarlar, hawa, dogry aýtýaň. Näme at dakanda? Men gowy düşündirdim, gyzym o-da ol öýde Pygamber Hudaýa filmini gözleýär. O-da Pygamber at dakypdyrlar. Belalyna urupdyrlar. He, Soheýbine at habarlapdyrlar. Şo at dakypdyrlar, urupdyr. Näme üçin jennetden süreyim? Men şu wagt şolaryň hiç haýsy ýogum diýdim. Bolan zat näme diýdim? Ol duşman bolanlar razy jähenneme gitdi diýdim. Pygamberiň özi ýaranlary hemme jennete gitdi diýdim. Gyzym biz-de şeýle diýdim. Ýöne on ýyl, on bäş ýyl bildi agy, biz öljek diýdim. Şola kep aýtýa aýtsa aýtsyn. Gapdalyňa sürtüp ony boýun almaly men diýdim. Boýun almasaň ol pygamber sewüpdir-le, sen sewüljek däliň ýani. Hip boljak zatçy. Pygamber sewüpdir-le, biz sewülmejek bolýar. Adamyň gawy bolany bilen töhmet urman dolanak, pygambere meger töhmet urmadylarmy? Däli diýilmedimi? Jaduger diýmedilermi? Kahin diýmedilermi? Biz göwnümiz Muhammed Resulullah bir ýaşajak, a hiç kim bize zat diýmesin, hemme kişi bilen gawy bolaýyn, hawa bolar o. Wa ma arsalna min nebiyyin illa kanu bihi yestehziun diýýär. Hiç bir pygamber ibermedik meger masgara edildi diýýär-de. Bu tebigy zat, bu da sürtmeli gapdalyňa. Dünýäň hakynda bir dikleşýär-hä. Ferezen hamaý agaý falany rofteger ýoluň ugruna aşgallar artyk gezip ýör-ä. Işi şo. Özi aňkyp barýar, üçüntini aňyrsyndan geçmeli. Men şu tap biriniň üstüme tepeleýär diýýär. Salamlaşdym, o-da oklap gördü, Waleýkimessalam diýdi. Gara palçygy ýatdan çykaryp, diýýär. Zordan sowuldym öňünden. Şu wagt men şoň gapdalynda baryp, nädip gelip ýa habyşlar? Şunda iş boljakmy saňa? Şeýle gözlär, ahun, saňa näme diýerin men? Ne diýerin diýmerin. Ne? Näme diýýäň ondan soň? Diýerin diýmerin. Saňa näme? Iş meňki. Bizde diýanat ugurda beter ýumşak bolmaly däl. Ýumşak bolsaň ýuwutýarlar-a seni. Ýumşak bol aýtmakda däli taýak ýeňer diýipdir. Saňa näme? Men pygambere meňzeş boljak-da. Men Bibi Fatyma meňzeş boljak. Men mährem namährem aýtynçakam men şerigata görä boljak. Halamaýaňmy? Sawur kenar. Onda oglanlaryň birine deň bolamda, bir gawkep aýtdy-da, Nähili ýagdaý, kän kynçylyk düşdi oňa. Tamam, dostlar öwüt etdim diýýär-de. Dostlar öwüt etdim diýýär, oňartdygmy men diýdim. Şon hemneşinime beter ez mary betda. Ýoldaşyň gowy bolmasa, ýylandan-da ýaman. Ýylan näme etýär seň özüň çakýar. Emma ýoldaşyň teleke bolsa, hem malyň çakýar, hem namysyň çakýar, bilansbet, hem janyň çakýar, bilýäňmi? Ony şu aýtjak bolýanym, görelde bolmaklyk gerek, pygamber heline töhmet urupdyrlar, şa bizde heline töhmet urdular ha. Diýanat ugurda. Tebigy zatlar. Pygamber özüne töhmet urupdyrlar. Şu zatlar imanyň ölçegi. Kynçylyklar bilen adamlar saýlanýar. Görýäňmi, Gazza orta gelende ho arap ýurtlaryň patyşalary näce saýlanardylar? Näme nämeler belli boldy näme? Kynçylyklar bilen biz-de saýlanýarys. Gepler bilen, gürrüňler bilen. On birlenji aýat sure Hajja barda oky. Wa minen nasi men ýa'budullaha ala harf. Adamlardan bazylary bar, heleýlerden, erkeklerden, men ýa'budullah, Allany ybadat etýänler, ala harfin bir gapdalda diýýär. Meýdanda däl diýýär. Ha, gapdalda ybadat etýärler diýýär. Näme diýip aýtdygy? Fe in asabahu haýr. Alyp barýan diýanat ugrunda haýyr ýetişse, öwýärler, berekella berýärler, Allah kuwwat bersin, mamla jaýynda, müşderili jaýynda, kän kep gürrüň döränok, itmeenne bihi, mutmeýin bolýar, ajap ýola girapdyryn men diýýär. We in asabethu fitne, kynçylyk gelýär indi, narahaty düşýär, Hudaý seni imtihan etjek diýipdir-de, näme etýär diýýär, inkalebe ala wejhi, yzyna öwrülýär diýýär. Allah Taala näme diýýär, Hasire dunýa wal ahiret, dünýä ahyretde betbagt şeýle erkek diýýär-de. Ki näme kynçylyk derekli dolandy. Kynçylyk kimiň tarapyndan gelýär? Şu töweregiň kepi-da. Halk. Halk bilýäňmi? Halk. Halk biziň zendigimizde näme nakşy bar şi? Näme şu halky inleýärler diýýänler şi. Ki bize halk näme diýýär olar? Ýok halk näme diýýär? Halk biziň zendigimizde ne seň suw puluň berýär, ne seň baryp puluň berýär, ne seň gäz puluň berýär. Aslan seň gelip halyňy soraýan barmy sende şu? Oňýaňmy? Razy etdi barmy bu ýere şunýalak adamlaraý? Şu halkymyz şu jire diýanat ugurda derňeýär diýende, şolar biz şu forum bir zor habar alyp duran bolsa, ýok bular bir zat diýýärmi diýip aýtarda bolsak, halkyň bu zendigimizde hiç bir dehalaty ýok ki, Hudaý Tagalaň şerigatyna görä bolmaly bolanda, biz halky baş suratynda derňejek. Alla towfyk bersin. Sözüň gysgasy, Ýumşak bolmaly, aýtmaklykda, gawşak bolmaly etmeklikde-de. Bu aýdylan zatlar ýöne bula agyr ýük-dä bilýäňmi? Muny etjek bolsaň ýöne bu topragyň başyna ýatyp bolsaň, muň aňyrsynda kän welwele ýatyr. Oňa düzelmeklik gerek. Düzeljek-de bolsaň behterin tertibi jamaat bilen düz. Zenan oglan şoň harçlaryny tapmaly. Öz harç borjuny tapyp, hol elekem torbetjam, hol elekem obakam, Gidiň öz islahyňyzdan üçin. Amallahym birazajyk parhlyrak görünýär başga ahunlara görä. Biz-de gitdik-dä. Biz bir ýyla gitdik bilýäňmi? Şu uly kollaň huzurynda oturmaklyk, dizbe-diz çöküp-de, şo torda bolmaklyk saňa kän täsir goýýar ýaşaýşyňa. Ýogsa men dogrulanmaly ke, oglan-uşak dogrulap bolar ýaly. Özüňde düzgün bolmasa, oglan-uşagyň düzgün salyp bolmaýar. Eýni jurbola, kewşe, könege, gurbanlyga, maşyna motor harç etişimiz ýalak, iman-da harç etilýär. Iman-da wagt etilýär. Iman-da borç etilýär. Diňe öýde oturan bilen bir-ä bir sagat gürrüň-ä, bulam musekkin-da, äpişeň urýarlar musekkin. Musekkin soň 24 sagat saňa peýda bolýar. Mundan daşary çykdyňmy, forum-forum igneler urýarlar saňa. Her gaýsy dawat berip başlagaý özüne garşy. Indi näme etmeli gitmeklik gerek bir muhitden çykyp özümizi düzeltmekligimiz gerek inşallah. Bu zatlarda bolmaýar eger Hudaýdan towfygy bolmasa. Şol ýerde Şemsi Kuwiletiň ahyrynda gelýär. We ma teşaune fe eýne tezhebun diýýär Hudaý. Niräk barýaňyz diýýär Hudaý Tagala. In huwe illa zikrun lil alemin Kuran däl meger nesihat külli jahana diýýär. Fe eýne tezhebun siz niräk barýaňyz diýýär. Kuran näme üçin gelipdir? Limen şa'a minkum en ýestegim Haýsy biriňiz düzgünli boljak bolsaňyz Kuran ýol diýipdir. Düzelesiň gelýär, dogrulanasyn gelýär, Kuran ýol diýýär Hudaý Tagala. Emma näme diýýär? Wa ma teşaune illa en ýeşa Allah. Siz islemersiňiz, men Hudaý islemese diýýär. Näme diýip aýtdygy? Hudaý Tagala towfyk bermese bolmaýar diýip aýtdy. Onuň üçin özünden dilemeli. Ýa Allah, men huruj edesim gelýär. Ýa Allah, men namaza gaýym durasym gelýär. Ýa Allah, men hijaba gaýym durasym gelýär. Ýa Allah, men dine öwrenmäge gidesim gelýär. Etjek sogaplamyza Gaçjak günälemize, başarman duran sogaplamyza, terk edip bilmän duran günälemize özüne ýalbarmaly. Özüne ýalbarsaň digi asan bolýar. Men edeýin diýen bilen bolanok ol. Etjek diýip özüňe daýansaň asyl bolanok. Ýalbaraýly, sygnaýly, ony inşallah taala huruj etmek. Bilýäňmi? Azdan başla, ýedi günden başla, on günden başla. Şondaky bar peýda Ony datmadyk duýmaz ýa. Ony datmadyk duýmaz. Bir men etjek diýip içerden bir duýgy gerekde adama, kuwwat gerek bilýäňmi? Goýupdyrlar 150 kilony göter diýerler. Sen-de bilýäň şu götermelidigini, agyr ýöne. Kuwwat gerek. Kuwwat kän oturyşmaklyk bilen. Allah Tagalanyň öýünde, Allah Tagalanyň ýolunda Allah diýip beren adamlar bilen Allah Resulyň gürrüňi bilen şu dört zat adama kuwwat berýär. Şa şoň berekedine hem dünýä hem ahyretimiz abat bolar. Bir dört aýa çykmaklyk diýanat ugurda bar ahy. Külli zendigiň tähewwüne salýar-da. Külli zendigi. Bir mysal bilen gürrüň tökedeýli. Şu tamana bir ulakan taňkyşda suw bolsa. Sen alakam bir bedre süýt guýduň şuň içine. Näme boldy? Süýt ýitip gitýär-de külle. Süýt ýitip gitýär. Emma ýok, sen şu bir ulakan taňk suwa bir bedre guryk ýag guýsaň bolýar. Näme bolar? Özüni elden berermi? Gaýyp dur-da myňkyldap. Şeýle dälmi? Äý şu suratynda. Bu bärdäki gürrüňle bir sagat 45 daga fezaý mejazyňky bir zat. Bolýa meni sen agarýa süýt-da, nämäň nämeligini bilýäň, gowy bolmalydygyny bilýäň. Ýöne jama girýäň, adamlaryň arasyna Ýylan garny bar, şo dur, ne bar, erik diýýärsiň-de, özüňi saklap bileňok, edip bileňok, öňünde durup bileňok. Emma bir dört aýa çykaňda, Allah Tagalanyň ýoluna şo barym ýag bolýaň-da, özüňi bermeýäň soňra. Özüňi bermeýäň, özüňi saklap başarýarsyň. Şoň bereketine, ýagny hemneşiniň bereketine. Allah jemgyna towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi. Estagfirullah.